Salamata Vatan TV kanalının mehriban müştokları. Hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan haberler. Türkmenistan'ın Daşary işleri ministri Türkiye'de saparda bolýar. Türkmenistan bilen Seyşeller Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklary ýoly goýuldy. Dünýäde ilkinji emel intellekt alymy Ýaponiýada işlenip düzüldi. Real bilen Atlanta UEFA'nyň Superkubogyna doguşýar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Türkiye'de saparda bolýar. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işleri ministri Raşid Meredow Türkiýe Respublikasynda saparda bolýar. Türkmenistanyň Daşary siýasat edarasynyň ýoldaşçysy Raşid Meredow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen doguşdy. Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň medpugat gullugynyň habar bermegine görä, doguşykda iki ýurdun arasynda iki taraplaryň gatnaşyklar aralykda maslahatlaşyldy. Şu ýylyň 13-14 awgustynda Türkiýe Respublikasyna saparda bolýan Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredow Türkiýanyň Daşary işleri ministri Hakan Fidan bilen doguşýar. Doguşykda iki taraplaryň gatnaşyklar energetika we beýlik ugrlarda hyzmatdaşlyk gatnaşyklary, şeýle hem sebitdeýin hem de köp taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aralyk maslahatlaşdylar. İki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygyny 5 milliard dolara ýetirmek, Hazar deňizi boýunça ulag geçelgilerini netijeli peýdalanmak, türkmen gazyny Türkiýe we Ýewropa bazaryna iýermek boýunça degişli tassamalar boýunça pikir açdylar. Mälim bolşýaly golaýda Türkiýanyň energetika we tebigy serýisleri ministri Alparslan Bayraktar Türkmenistana saparda bolup, türkmen tebigy gazyny ilkinji nowata swap usuly bilen Türkiýe iýermek boýunça netijeli gepleşikler geçirdi. Türkiýanyň Daşary işleri ministri Hakan Fidan geçen ýylyň oktýabrynda Türkmenistana saparda bolupdy. 2023-nji ýylda iki ýurdun arasynda haryt dolanşygy 2,16 milliard dolara ýetirildi. Türkmenistan bilen Seyşeller Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklar ýoly goýuldy. 2024-nji ýylyň 13-nji awgustynda Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi şäherindäki Türkmenistanyň elçihanasynyň binasynda Türkmenistan bilen Seyşeller Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklary ýoly goýmak hakynda tesbirnama gol çekmek dabarasy geçirildi. Iki ýurdun arasyndaky özara gatnaşyklaryň möhüm tapgyryna öwrülen bu tesbirnama Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirlikleriniň elçisi Serdar Mehmet Karajayew we Seyşeller Respublikasynyň Birleşen Arap Emirlikleriniň elçisi Jerbo Momo tarapyndan gol çekildi. Tesbirnama iki ýurdun dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmek hem-de berkitmek islegine esaslanyp, Türkmenistan bilen Seyşeller Respublikasynyň arasynda diplomatik we konsulluk gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny gözüne tutýar. Resminama döwletleriň öz ygtyýarly deňligi, özara hormat içeri işlere goşulşmazlyk ýöreleri, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünnamasy we halkara hukugynyň kadalaryna laýyklykda hyzmatdaşlyk etmek meselelerini ykdalýar. Tesbirnama gol çekmek dabarasyndan soň elçiler Türkmenistan bilen Seyşeller Respublikasynyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň dürli ugrlaryny aralyk maslahatlaşdylar. Gepleşikler syýasy we ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmek mümkinçiliklerini, medeni alış-çalyşlar artdyrmaga, şeýle hem bilim, syýahatçylyk we sowda ýaly ugrlarda hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini öwrenmäge gönükdirildi. İki tarap hem hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak babatda berk agrarlyklaryny beýan etdiler we iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň mundan meýlekde berkidilmeginiň möhümdigini beýlediler. Dabara bu ondan soňky doguşyk Türkmenistanyň we Seyşeller Respublikasynyň arasyndaky özara hormat we umumy gymmatlykları görkezýän dostlukly ýagdaýda geçdi. Doguşykda taraplar oňyn we özara bähwitli gepleşikleriň geljekde iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlyk üçin berk esasy döretjekdigine ul önem berdiler. Geçirilen çäre iki ýurdun arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryň östüriljekdigini ýene-de bir gezek tasdiklady. Dünýäde ilkinji emel intellekt alymy Ýaponiýada işlenip düzüldi. Ýapon alymlary ilmi gözleglerde öwrüşikli ädim etdiler we dünýäde ilkinji gezek emel intellekt alymy döretdiler. Ilymy açyşlary amalaşdyrmak üçin emel intellekt alymy Ýaponiýada ýerleşýän Sakana Al Gözle we Ilmy Barlar kompaniýasy tarapyndan işlenip düzüldi. Kompaniýanyň berýän maglumatyna görä ilkinji emel intellekt alymy taslamasynyň Foerster Laboratories, Oxford Universiteti we beýleki köp sanly universitet bilen bilelikde hyzmatdaşlygyň netijesinde işlenip düzülendigi ma'lum edildi. Emel intellekt alymy ulgamynyň bar bolan gözlegleri gözden geçirip, täze gözleg ideýalaryny ködürläp biljekdigi we bu ulgamyň gözleg kodlaryny ýazyp biljekdigi belenildi. Real bilen Atlanta UEFA'nyň Superkubogyna doguşýar.
Şuň gece Aşgabat wagty bilen 00:00'da UEFA-nyň Super Kubogyny gazanmak ugruna duşuk geçirler. Onda geçen ýylyň Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazanan Real Madrid topary bilen Ýewropa Ligasynyň kubogyny gazanan Atlanta topary duşur. Duşuk Polşanyň paýtagty Warşawa şäherinde geçiriler. Realyň Fransuz ýyldyzy Kylian Mbappé täze topary bilen ilkinji resmi duşugyna çykar. Bu toparlar mundan ozal 2021-nji ýylda Çempionlar Ligasynyň çäklerine duşupdy. Geçirilen iki duşuk Real Madrid topar üstünlük kazanypdy. Real Madrid toparynyň baş tälimçisi Carlo Ancelotti Kylian Mbappé'niň bu duşukda oýnamagy taýýardygyny beledi. İspan topary ýeňiş gazanan halatynda 6-njy gezek UEFA-nyň Super Kubogyny gazanyp, bu arzaly kubogy 5 gezek gazanan Ispaniýanyň Barcelona we Italiýanyň Milan toparynyň öňe saýlanar. Bu üstünlük İspan toparynyň tälimçisi Carlo Ancelotti'ga hem rekord goýmagy mümkinçilik berer. Mundan ozal hiç bir tälimçi bu kubogy 5 gezek gazanmak başartmany. Ine mehriban müştaklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar ýepleşigimiziň şuňky sanynda. Size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Ýepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoşta bolyň.